Mecliste çıkış edenler Türkmen-Xorvat gatnaşyklarynyň däp bolan dowutlukly häsiýeti eýedenini ykdydylar. Şol gatnaşyklar deň hukukluk, birek-bire hormat goýmak we özara bähitli ýürelgiler esasynda eýdikderli ösdürilýär. Şonda taraplan köp ugurly netijeli hyzmatdaşlygy, şolsany söwda, maý goýum işi, işgörler toparlarynyň ugry oýunçy gatnaşyklary işleňişdirmek babatda hyzmatdaşlyk munun beýlegim ösdürmäge taýýardyklary tasdiklanyldy. Çykyşlarda Xorwatiýa Respublikasynyň wekilçilikli düdüminiň Türkmenistana gelmegine bu ýurduň işgörler toparlarynyň Türkmenistan bilen özara bähitli hyzmatdaşlygy geňeltmek maksady dünýänikler hökmünde garalýanlygy belenildi. Daşary ýurtly hyzmatdaşlara ýurdumyzyň maý goýum syýasatynyň aýratynlyklary, bolganda ýokary gazananlar, berkarar watanymyzyň dörejilik we ösüş ýoly bilen namly öňe gidişi bilen jekmejek tanışmagy mümkinçilik döredildi. Meclise gatnaşyklар söwda ykdysady gatnaşyklaryň ýagdaýyny aralyp maslahatlaşmak bilen ykdysadyýatyň we söwdanyň durly ugurlaryny hyzmatdaşlygy ösdürmek mümkinçiliklerini seretdiler. Hemem hyzmatdaşlygy geňeltmäge mümkinçilik berjek we iki döwletiň hojuluk düdümleriniň arasynda iki taraplan ykdysady we maý goýum hyzmatdaşlygyň munun bilen berkidilmegine ýardam berjek. Şol sany bilelikdäki taslamlary garamagyň möhümdigini bellidiler.